Erti namazın wagtynda hawa ýagyn ýagyp duranna bir adamlaň biri namaza garşyn mescide garşyn öýünden çykakadan gaýtdy. Hawa ýagylykmyşdyk, ýagyn ýagyp duransaň bir biçare öýünden çykypdyr, bir näçe gadam öwrek gitýe, aýagy taýye sürüşip ýykylypdyr. Egmaşy palçyk bolupdyr. Öýüne öwrlik gelakadan basym egmaşyny ewed edipdir. Inni biram öwrek gitýe, gaýtadan ýene sürüşip ýykylyp egmaşy weýran bolupdyr. Bu adam gaýtadan öwrülip egmaşyny ewed edakadan daşaryk çykypdyr. Bir ýaşul adam ýalwalakadan bir durum bolmaly çıran eline alakadany gel bıtakbaz ýakadany garankyň içinde erti namazyň wagtynda ýanky adamy mescide garşyn eltip mescidin eýwanyna mindiripdir. Eýwany mindirakadan ýankyň özi ewrilipdir, sıra tutup duran adam. Bu adam aýdypdyr: "Ey halkyň ýatan wagtynda men mescide getirdiň sen. Namaz oky gel girde mescide" dip. Aýony men saňa men aýtsam dipdir. "Mene şeytan adamyň şekline bolup saňa geldim" dipdir. Sen deslap ihlas bilen öýüňden daşaryk çykdyň, sen aýaň taýdy ýykyldyň, öýüňe öwrlakadan egmaşyň täzelep, gaýtyň, Hudaý Taala sen günälen geçdi. Gaýtadan ýene ýykyldyň, öwrlakadan gelip egmaş ewed edip inni uradyň, Hudaý Taala sen eçeriň günäsin geçdi, sen any çağırsylan günälerini geçdi dipdir. Inni üsülünci gedekde sen aýaň taýyp ýykylasatdyň, onda Hudaý Taala şi edeni işiň hormatyna şi tamam owan günäsin geçse gitdi. Onu etdirmer näkadan getirdim dipdi. Ey Hudaýy bendegimiz näzire? Ey hawamyz kök bolsa, jüýimiz dolu bolsa, bizde Hudaý bilen ba ibadetimiz ba. Ey bulam feşarly üstüne geliberýe, ogluň ezýet tartýa, gyýdyň ezýet tartýa, jüýiň boşaýa. Ey bulamdyr namazda da adam bolanak, ey doga ditýäs, dogalary da Hudaý kabul edenak. Ey bolanakday, sen istigametiň näzire? La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Canlaňyz barada, mallaňyz barada hökmen imtihan edilersiňiz diýär Hudaý Taala. Canlaň barada, sen mal barada, sana bir gynçylykla gelende näzire bolýar, sen şol imtihanda näzire çykýan? Ey bulam bolanak, doga ditýäs, dogalary da kabul edenak. İstigamet gerek, istigamet näzire ýaş dostlar. Yetluki entil fida ve lekil fida khabellezî